Fahri, menin kanalıma yine de hoş geldiniz. Men bugün size Green Card lotereyasına ne edip dokument tavşırmalı, anketa tavşırmalı şonu görkezmeli. Дело в том, что internette gördüm 200 manada вроде как şu anketan doldurup berildi deyip hizmet var eken koyuptırlar. Yönü siz bunu как бы mutuna doldurup bilýäňiz. 200 manat ya başa pul vermek yok manda adamlara. Men size görkezýän näle edilýänini. Ondan soňra şu sahypa gelýäňiz, uje başlalyň. Men gep köpeldip durmaýyn. Şu sahypa gelýäňiz bolyn, şu sahypa näme Amerikanyň hökümetiniň ofitsial sahypasy US Department of State diýip. Oňa bu ýerde näme instruksiýasyny okap bilýäňiz, näde edilmegini, edilýänini we näme suraty, näme surat gerekligini görüp bilýäňiz şu ýerde da. Просто тоже как instruksiýa ýerä diýenýälrak men şu wagt açdym, men göreliň. Короче, şunýalak bolmaly. Şeýle surat bolmaly, arkasy ak bolmaly, i taky обычный pasport surat ýaly. Ýöne razmeri 600 bolmaly. Şolaryň imенно вот isleýän razmeri bar. Size and position diye seredin. Короче 600'dan ýokary bolmaly da berde 2 diye. Da bizim wrozy как Türkmenistanda näme tak between the head center. Aha, короче umumy seredende o zat diye da 600 piksel bolmaly, ýa şondan beýik bolmaly, 700'den bolýar. Ona men size näde edilýänini size görkezäýärin kakby. Häzir ýöne şunu dowam edeliň. Ine şu ýerde entry form diye entry formy uje häzir şu sahypa girip öz informasiýaňyzy doldurarsyňyz. Nundy biz doldurar, sen men size görkezärin. Osaň berdim check status diye. Toýst sizin geçen ýyl oýnan bolsaňyz, meselemde şu geçen ýyldaky rezultatlary görüp bilýäňiz şu ýerde check statusda. Bulam şu geljek, ine şu wagtga gidip duran Green Card lotereya näme barada как бы informasiýada. Osaň näme hawa noýabryň 9-na çelli diýe da uje asla başlady Green Card uje oýnalyp şu ýyl oktýabryň 6-syndan noýabryň 9-na çelli diýe şu ýerde. Onsoň näme gystanyň şoňa çelli näme etmäň, wagtyňyzy ýitirmäň. Да, такие вот дела. Давайте başlalyň, begin entry diýe. Onsoň başlalyň şu ýerde bärde siziň robot däliňizde göz ýetirmek üçin bärde şu harflary şu ýere girilmeli. Tak, wrozy как M H C T H V Y ötken. Попробуем себя. Кяват bir hil şaşırıp nemet. Okey, bolly. Super. Indi şu ýerde de siz uje первая часть, part 1. Siz şu ýerde informasiýa doldurmaly. Birinji näme adyňyz diýe, familiýaňyz. Soň bärde familiýaňyzy meselem ýazarsyňyz любой kiçik harpda, uly harpda tapawut ýok. Aýdaly Meredov bilemok Batır diýeliň da. Meredov Batır. И отчество mene обычно ýazamok, потому что biziň pasportymyzda отчествомyz ýazylgy däl. Diňe adymyz, familiýamyz ýazylgy. Ýöne isleseňiz отчествony ýazyp bilersiňiz. Ýöne birden отчествony ýazmak islemeseňiz, şu jagaz nemejige hökman basyň, sebä basmasaňyz siz indik sahypa akiden okşy. Şoň üçin mene отчествony ýazmaýan, şu ýerigem отчество ýok diýip ýazdym. Şuňa bastym. Inniki genderiniz soruya, toýst siz erkek mi ýa aýalmy bolsaň, Meredov Batır erkek, şoň üçin male diýip goýas. Köýnekli şekilem görýäňiz, gyýyz, takşa gyýyz bolsaňyz şuňa basyň. Inni näme data rождениýada haçan nemetdi? Dogully. Doglan wagty güni şu ýerde dikkat ediň. Bizde как бы diňe bizde de bütün dünýäde adamlar ilki gününü ýazýar, aýyny ýazýar, ýylyny ýazýar. Amerika bütün dünýäniň tersine etdi. Olar birinji aýyny ýazýar, soň gününü ýazýar, soňam ýylyny ýazýar. Şoň üçin siz gowy edip dikkat ediň. Osaň meselem näme bu Meredov Batır aýdaly 11-nji sentýabrda doglan bolsa, sentýabr 09 bolýar da. Şoň üçin ilk başda sentýabr ýazýaňyz 09 diýip, soňam gününü ýazýaňyz 11 diýip, soňam ýylyny ýazýaňyz aýdaly 1989 diýil da. Özümizden toslap tapalyň. Potom doglan şäheri diýe. Osaň näme eger doglan şäherini bilmeýän bolsaňyz, ne bilemok, hakyňyz zadyňyz ýazýan bolsaňyz da onu doglan şäheri bilinenok diýip şunu basyp. Eger bilýän bolsaňyz haýsy şäherde doglanyny, onu şu ýerde ýazyp bilersiňiz. Meselem şu Meredov Batır Lewap welaýatynyň Farab
etrafında ya Farab şäherinde dowulupdyr diýeli. Kstati Farab prosta kellämeýil, men joram şo ýerden. Näme Farab diýip ýazýan şeýerek. Eger Farab bolmasa meselem bilemok Bayramal şäherinde dowuldy da, ene Bayramal diýip ýazaryn. Şuňala şäherini ýazýan soňam 5-nji punktdadym country where you were born diýär. Toýs bulam näme dowulan ýurdun haýsy diýär. Elbetde Türkmenistan diýip wybiraj etýär, çünki biz bärde türkmenler üçin etýär. Türkmenistan inni bärde de näme etýär. O zat buny prosta näme no diýip basaýyn şu ýerni, потому что bärde näme diýär-de senin diýä ýurdun diýä the country where yes, okay, sorry. Извините, yes diýip basyň. Bärde o zat diýär, siz diýä öz näme ýurduňyz, dowulan ýurduňyzy nemesi bilen, kuotasy bilen dokument tapşyrýaňyzmy diýär. Howa diýäň, потому что siz Türkmenistanda dowulanyň sebäpli Türkmenistanyň içine girip şo kuotada näme etýäňizde, toýs siz Türkmenistanyň raýaty hökmünde dokument tapşyrman aýdaly, может быть, Türkiýanyň raýaty hökmünde tapşyrasyňyz gelir. Onu как бы bärde уже siziň türk pasportyňyz bolsa Türkiýe diýip ýazarsyňyz belki de. Короче, bul gaty bir näme däl, ну важный näme punkt da, prosta hawa diýin, men dowulan ýerim bilen как бы dokument tapşyrýan diýin, o dowulan ýerimle diýende prosta pasport hökmünde diýil. Siziň dowulan ýeriňizde ýaşamak hökmünde, siz häzir Afrikada ýaşaňda ýönesirano türkmen bolup dokument tapşyrýaňyz, Türkmenistanyň raýaty bolup tapşyrýaňyz. Ana şonu diýär da, şonu gödüňne getirýär. Inni pasport informasiýasy. Ýeneden bärde şo Meredov Batyryň pasport informasiýasy gerek. Osaň ýene de şol informasiýany sorýa, pasportyňda näme ýazylygy, adyň näme diýip ýazylygy diýesem, ýazarsyňyz Meredov diýip, toýsy pasportda näme ýazylýansa, adyna da Batyr. Ine soňam middle name'im opять же näme ýok, toýs отчество sorýarlar, отчество ýok diýäňiz. Indi pasport nomeryny sorýar Meredov Batyryň, men toslap tapaýyn. Bir pasport nomerini tam bilemok. Birdat. Şu pasport nomeri diýeli. Osaň şu ýerde pasport nomerden soň pasportyň gutorýan wagtyny sorýar. Inni expiration date diýär-de. Pasportyň gutorýan wagty näme, eger siziň pasportyňyz uje gutoran bolsa, bu näme size ruhsat bermeýär. Şol green card'y tapşyrmaga. Eger pasportyňyz gutormadyk bolsa, onda tapşyryp bilýäňiz. Osaň meselem aýdalyňda pasportyňyz ну, скажем так, sentýabrynyň 1-ne gutorýar diýildi. Sentýabrym ýene-de 09 bolýar. Ladny sentýabr diýmeliň, şu sentýabr diýip otyr. Awgust diýeliň-de, awgustyň 1-ne gutorýar diýeliň. Awgustym 08 bolýar. Şeýlem ýadyňyza düşýärmi? Aýyny 1-nji ýazmalydyr, günni 1-nji däl, aýy 1-nji, soň güni soň ýyly. Tak, awgustyň 1-i 01 bärde de inni ýyly da şu ýerde geljek ýyl bolmaly. Toýst häzir şonu men 2021 diýip ýazdym. Toýst şu ýylyň içi bu pasportyň wagty gutordy bolýar, bir kay gutorypdy pasport. Otaň şo sebäpdenem sizi indik sahypa şu äkitmeýär. Şoň üçin men geljek ýyly goýaýyn. Meselem 2022 diýip goýaýyn da. Indiki ýylyň 2022-sine şu ozat awgustynda gutorýamşyn pasport. Onsoň bärdedem pasportyň berilen ýurdu diýip ýazýar. Osaň bizem elbetde türkmen pasport. Şoň üçin Türkmenistan diýip wybiraj etýär şu ýerde. Вот, Türkmenistan. Onsoň bu näme baýsynam ozat ignore ediň, bärini kelläň dagyrda oturmaň. Prosta ozat boş veriň bärik, потому что bärde aýtýar, tipa men diýä pasportym görkezmek hökmünde sebä meniň nasionalnostum ýok, näme. Şoňa zatlar ýa-da bunu prosta ignorировать ediň, şu ýerde Türkmenistan wybiraj ediň, ötäg ediň. Inni surat sorýar. Osaň surat sorýar bolyn, suratym inni suratyny näme etýärda, skачать etýär, извините. Näme choose photo diýär. Уже sizde digital surat bolaýmaly, toýst ну как уже скачанный kompýuteriňde surat bolsun. Sebä fizически bärde suraty nädip gelmejek da. Osaň aýdaly, internetten birowlanyň suratyny näme etdim? Şonu skачать etýär diýeli. Ine şunu skачать etdik, ine serediň surat çykdy. Inni дело в том, что eger suratyň formaty kabul edilmese, onu ýalňyş format diýip size näme denokda
ruhsat berenok meselem nime indik sahypa eltmez ýöne ony häzir biz kak test edäýärse o soň bärde ýene de bir ozat tak ýene näme sorak okey inniki-de uje 9-njy çästinde bärde siziň adresiňiz soraýar punkt A-ny ignorировать edäň punkt B-de adres başlalyň eger Türkmenistanda bolsa Türkmenistany ýazyp bilýär meselem ne знаю Göregli köçesi köçe diýen bärdine street diýip ýazarsyňyz da şo inglizçe düşünýärler o soň nime house 34 diýen meselem Göregli köçesi 34-nji jaýda o soň şonýal diýip ýazyp bilýär eger kwartirada ýaşasaňyz onda meselem Göregli street to Göregli köçesi building 3 meselem 3-nji dom o soň apartment to okey 3-nji dom i potom ikinci neme uje 1-nji liniýada slişkim uzak bolup gitdi. Şoň üçin kwartirany 2-nji liniýada ýazaýyn. Apartment, apate diýip goýsaňyz da bolýar ýa apartment diýip ýazyň. Tapawdy ýok 34. Kwartira 34 meselem. Göregli köçe 3-nji dom 34-nji kwartira. Antaň bärde ýazyp bilýäňiz da. Mary şäheri, şäher soraýar, Mary şäheri. Bärde vilayet soraýar. Vilayatam Aýdaly Mary vilayaty. O soň bärdedem neme postkod soraýar. Postkodam indeks nomer. O soň wrodi kak Marynky 744 ýetýän. O soň şeýdip neme Marynkyny şeýle goýýas. Eger meselem başga neme başga ýurtda ýaşasaňyz, ne знаю, bilemok Turçyada ýaşasaňyz da, например, da, o zat diýip ýazyp bilýäňiz. Господи, не знаю, neme Atatürk o zady näme diýilýär? Sokak diýilýär da, улица вроде как. Atatürk sokak meselem da, o soň Atatürk sokak tam 34 meselem da. To есть neme Atatürk улицада 34-nji jaý bolsa şo bolýar. Potom şäherim Aýdaly İstanbul. Men özümden şu toslap ötün neme özüňiz näme adresiňiz bolsa ýazarsyňyz da potom vilayatam тоже İstanbul. O soň и конечно же bärde neme indeks nomeri olankam wrodi как Господи 5 tanak nomer ötýän ay şunu şeýle diýip toslap tapaly şoňşunna. O soň eger indeks nomeri ýok bolsa ýa bilmeýän bolsaňyz onda şu indeks nomeri ýok diýip şu jaga nemejige de basyp bilýäňiz. Eger ba bolsa da onda basmak hökmanda. O soň elbetde ýurdu soraýar. O soň biz häzir Turçyada diýsek elbetde bärik Turçy diýip ýazýas. To есть siz nemede daşary ýurtda ýaşasaňyz bolýar türkmen bolup siz Türkmenistanyň raýaty bolup bärik dokument tapşyrýaňyz ýöne daşary ýurtda ýaşasaňyz bolýar hökmen Türkmenistanda ýaşamak hökmanda. Inni neme şu wagt haýsy şu 10-njy nemede soraýar da şu wagt haýsy ýurtda ýaşaýaňyz diýip soraýar. Sizem Türkiýe diýip ýazaýyn. Şu wagt Türkiýede ýaşaýan bolsaňyz, eger Türkmenistanda ýaşaýansaňyz Türkmenistan diýip ýazyň. Orsiýetde ýaşaýansaňyz Rossiýa diýip ýazyň. To есть nerede ýaşaýan bolsaňyz şonu ýazyp bilýäňiz. To есть şu ýerde näme adres neme ýazan bolsaňyz şonu şu ýerde ýaşap bilýäňiz ýa-da daja ýazan adresiňizi neme duran şu ýurduny ýaşamanan bilýäňiz. Meselem Aýdaly siziň adresiňiz Türkiýede mi? Meselem öýüňiz bar bolsa da. O soň özüňizem etil şu wagt Rossiýada ýaşaýaňyz da onu bärde siz Rossiýa diýip bilýäňiz like Aýdaly Russia. Rossiýada wybirać edip bilýäňiz. To есть bul siziň diňe poçta adresiňiz diýip gitdi. To есть poçtany nira iýermeli ana şol nemesi. Olara şonu interesować etdi da. Zip kodunu goýýan şu indeks nomerini şu ýa bozulup durmany basansoň. Вот, o soň şu tak şu Rossiýada da bolup bilýäňiz. Это не имеет значения, да? O soň Türkiýanyň adresini berip bilýäňiz, ýöne özüňiz Rossiýada ýaşap bilýäňiz. To есть не имеет значения, ýöne elbetde meniň size maslahatym, nerede ýaşaýan bolsaňyz şo ýeriň adresini beriň. Sebäbi o zat bolýar. Şonu size poçtada iýerseler, elbetde göni eliňize gelip düşýär da ýene birine haýyş etmeli da meniň poçtamy alaý, meniň hatymy barlaý zat diýip. Tak što da ja вам так советую. O soň eger jyda bolmasa belli bir dogry poçtaly ýaşaýan ýeriňiz bolmasa,
şu wagtki aýdaly meselem Türkiýede ýaşap börsüňiz da bir fabrikada işleýäňizmi, şu fabrikada da ýatýan bolsaňyz meselem da o ýerde poçta ýok bolsa, adres ýok bolsa, onda siz meselem Türkmenistandaky adresiňi ýazyp bilýäňiz şu ýerek. Osaň eger siz birden utaýan ýagdaýyňyzda ýa bir dokumentasiýa işi bolanda siziň bar dokumentlaryňyzy Türkmenistandaky şu öý adresiňizde barar ýaly. Şonum şey diýen bilýäňiz. Her hil ýagdaý bolýar da her kimiň ýagdaýy ütgeşik. Tak, inni 11-nji punkt. 11-nji punktda da telefon nomer soraýar. Telefon nomerim näme? Bäri bermek hukmanda şu optional diýip ýazylyp duran ýere. Optional diýmek это по своему выбору diýmek ýaly. Şoň üçin bärik telefon nomer ýazmak hukmanda isleseňiz de ýazyň. Telefon nomeryňyz barsa islemeseňiz hem ýazmaň. Это уже ваше дело. Ýöne aýdaly, men häzir bilemok Россияда Россияda diýip görkezdim. Россияnyň nomeryny goýul diýenden. Wrozy 7den aşlaýatdan şolan kosaň plus diýip goýaryn tebäbi. Nemede indi Türkmenistan jaňadan plus 993 diýip ýaşaýlarmy? Osaň başga ýurtlarda şoňa plusy goýýan, şo başga ýurtda jaň etmekden öň. Osaň 7 wrozy Россияnyň kody ýalňyşmasam, soňam конечно же номер какой-нибудь, да? Телефон номер Россиянкам şundaj. Что такое? Osaň da şonu goýýaňyz şöyle öz nomeryňyzy, soň indiki уже size email adresiňizi soraýar. Email adresiňizden goýýaňyz, meselem näme email adresiňiz bar bolsa, to есть hakyky email adresi goýun. Toslamany goýma, to есть hakyky email adresiňiz bolsun, потому что size şu agentstwadan o da email zat gelse, чтобы siz okap görürüňiz ýalda nämeligini, osaň aýdaly Meredov 89 diýip şu email bar bolsa, şol oglanyňda gmail.com, osaň bärtde maýtdy, ýokarky email adresiňizi diýip подтверждать etdi. Osaň bizem şunu подтверждать etdiýäs. gmail.com. Вот. Şey diýip emailymyzdan подтверждать etdiýäs, ýazýas. Osaň bärde soraýar 13-nji punktunda size nähili okudyňyz diýär. To есть siz näme diňe başlangyç klasy okuýaňyz, osaň biram odat средний класс okuýaňyz, и потом okuw gutarýaňyz, и bärdedem просто такой näme kurs okuýaňyz, и потом bärdede käbir uniwersitet kursyny okuýaňyz. Vocational school diýende tipa tehnikum ýaly bir zat bolýar da. Osaň tehnikumda şu tehnikum okuýaňyz, potom ýa-da käbir uniwersitetiň kursyny okan bolsaňyz meselem da, ýa-da uniwersiteti gutaran bolsaňyz, meselem bakalavr gutaran bolsaňyz da, aýdaly Türkmenistanda Maltmul Üniversiteti utordyňyz diýildi bakalavr bilen. Şoňa o zat university degree diýip şonu wybirać edäň. Eger hiç ýyl okamadyk bolsaňyz, diňe mektep okan bolsaňyz, onu şu high school degree diýip şu 3-njini wybirać edäň. Потому что okamadyk adamlarymyz bardyr aramyzda da. Eger şu wagt meselem aýdaly siz Türkiýede ýaşap beren bolsaňyz, Türkiýede de magistr okap beren bolsaňyz da, ýöne siziň magistriňiz как бы inte gutarmadyk bolsa, ýöne siz şonu häzir okap beren bolsaňyz, onu siz prosto şu university degree'ni wybirać edäň. Magistr wybirać etmäň, потому что bärde achieved diýär da, to есть уже добиться etdiňiz diýär, уже eline diplom aldyňyz diýen ýalyrak nemet diýär. Siz bolsa şu wagt magistr okap beren bolsaňyz, значит siz eline diplomy tek alaňyz ýok, siz ýani okap bersiňiz, okuňyzyň dowam etýär. Şo sebäpden hem siz bakalavryňyzy görkeziň. To есть просто university degree и всё. To есть şonu görkezip bilýäňiz. Ýöne aýdaly Meredov Batyr uniwersitet okamat diýeli, просто mektep gutardy. Şoň üçin high school degree edip goýýas. Inni soraýa bärde, indiki soru siz diýä häzirki näme ýagdaýyňyz nähilliýär? Nonda öýlenenmi, öýlenmedikmi näme? Osaň birinjisi öýlenmedik diýipdi, unmarried. İkincisi hem öýlenen diýipdi, i meniň aýalym ýa-da ärim o zat Amerikan, o zat däl, grajdany däl diýip ýazyldy. We green cardam ýok diýip ýazyldy. Osaň üçüncüsinde de ýazyldy. Men öýlenen, meniň Amerikan, to есть meniň ýollaşym ýa aýalym Amerikan nemesi, vatandaşy we o zat elinde de ýa-da onuň elinde green cardy bar diýipdi. To есть bärdedem o zat diýipdi näme aýryşan diýipdi, divorced, i bärde de widowed diýär. To есть aýalym ýa-da ýollaşym ýok boldy diýip, to есть näme şawa ýollaşyňlardan ýok bolsa şolara näme diýär. Potom bärde legally näme separated diýär. Legally separated diýmegem ol как бы biz türkmenlerde kan onýalyk näme ýok, ýöne birden
bolayan ýagdaýynda da prosta är aýal uje biri bile ýaşamasa, onun äri daşar ýurda işleme üçin gidip soň ýaşamasa, ol niýat noşitsa, haçanda är aýal biri bile ýaşaman, başga adamlar ile ýaşaýarlar, başgalar ile söýüşip, to есть такой свободный отношения, и ýöne как бы официально развод etmedik adamlara şolara değişli, tak что muny в общем-то ignore edin. Türkmenistanda bu kän bolanok. Osaň şoň üçin häzir aýdaly şol odat Meredith Batyr neme diýeli, öýlenmedik diýeli. Öýlenmedik diýsek şeýle bolýa, osaň bärdedem näçe çagasy bar diýip soraýa. Indi öýlenmedik bolsaňam çagaň bolup biler şeýlemi. Şoň üçin bärde 0 goýýas meselemde aýdaly Meredith Batyryň çagasy ýok. Dedem indik sahypa aýdýas. Okey. Ne bärdem uje neme şol oglan barada informasiýany onja şo hälki ýadan atlamydyň informasiýasy ýa-da osaň görüşüňiz ýalyk detalleri eýle doglan ýeri zady, eger siz bir zady o zat dogly ýazmadyk bolan bolsaňyz onu size indik sahypa gitmäge ruhsat bermezdi. Osaň ine seredin, inni şu ýerde bar etmeli zadyňyz şu submit diýen knopka basaýmaly. Submit diýmegem neme uje dokumentiňizi iýberýär diýmäň ýa-da osaň basýas şunu, ine submit diýip gitýär. Soň şu sahypa çykýar. Bu sahypada siz şu sahypany sahranýat edin ýa print edin. Ine şu ýerde print knopkany basýaňyz bolan size neme print edip berýär şu sahypany. Eger print etmeseňizem haça bu sahranýat edin. Sahranýat etseňizem o zat olan bolýar ýa-da neme suraty alyň, meselem screenshot edin da kompýutere. Ine şeýdip meselem şunýaly edip screenshot etýäňizde prosta öz-özüňize ne şeýle screenshot bolýar da, ne? Öz-özüňize emailda iýeriň şu informasiýany meselem. Ondan hawa şeýdi bolsaň siz o zat edeňizde şu barlanyňyzda ine şu kody salarsyňyz. Osaň şu kod meselem häzir aýdaly biz şunu barlaly diýildi, например. Şu kody alýan. To есть men prosta kopya edäjek. Osaň hälki birinji sahypa edýäs. To есть iň birinji sahypa şu status check diýilen yer bar. Osaň inniki ýylyň şu maýyndan soňmy näme haçan barlanýan wagty gelse, şonu siz şu sahypa ýene-de gelýäňizde check status basýaňyz şeýdip basýaňyz bolan bärde size uje kak neme şu öňki giriden informasiýany soraýarsan continue. Bärdedem hälki o zat seredin bärde geçen ýylyň rezultatlaryny nemetýärda soraýarda. Osaň 2022 diýip nemetmeli. Başlaýar nomry. Bu gezek bolsa 2023 diýip başlar. Sebäbi 2023-iň green card'yny azat etdik. Ine görýäňiz başynda ine şu ýerde 2023 diýip başlaýar. Ine şu ýerde. Osaň men size muny diňe bir eksperiment ýokmunda görkezýän. Osaň şunu nemetýäňiz potom familiýaňy soraýar, osaň bärde Meredith diýip ýazaly. Ne seredin bäri neme 2023 diýip ýalyk bolan soň bu aýtdy ýalňyş diýär 2022 bolmaly. Osaň latnyşyny eksperiment üçin ikili görýän şeýdip. Osaň anny bolany kabul etdi. Osaň bärde şu Meredithiň doglan ýylyny soraýar. Osaň men häli biraz ütgötdim da, osaň 87 diýip ýazaýyn. Osaň bärdedem şu harflary girizmeli. Meňe gözüm çaşýar. EK3P8 wrote by. Osaň şu ýerde submit diýeni basýaňyz on indi bärde elbetde ýalňyşlyk görkezýär informasiýa, потому что bul hakyky adam däl da men toslap tapandadym ýöne eger şu ýerde hakyky bolan bolsa informasiýa onu ýokarda şuňa derek başga neme çykardyk. Tipa gynansak da bul neme lotereya almady ýa lotereya saýlanmady diýip bir neme çykar ýa-da neme gutlaýan sizi lotereya nemäňiz çykdy, rezultatyňyz çykdy, siz lotereya utduňyz diýip şonýalyk bir ýazgy çykar. Osaň da ine şeýdip как бы eger adam ýeközi bolsa, ýeközi ýaşaýan bolsa şonýalyrak edip neme green card'a dokumentiňiz tapşyrýaňyz. Inni o zat inni bolsa neme deliň tak. Hani easy home. Okay. Inni olsa ýene şu sahypa gitýäs actually şey diýildi.
Yine de halk sahipa gidiyasta berde meselem bütün maşgalaňy nädip ozat etmeli. Nädip green card'a lotereya oynamaly. Indi maşgalada size eliňizde bolmaly informasiýa uje taýýar dursun. Şu ýerek girmäkäňiz birinjiden nemäňiz indi öz informasiýaňyz ona bilýänsiňiz, öz suratyňyz, osoň eger aýalyňyz bar bolsa, onda şu aýalyňyzyň suraty ýa-da äriňiziň suraty şoň informasiýasy, toýst ady, familiýasy, pasportynda näli bolsa, osoň çağılaňyz bolsa, çağılaňyzyň atlary, familiýasy, biram suratlary gerek. Osoň siziň daja çağaňyz 1 ýaşly bäwek bolsa-da, siz şo bäwegi surata düşürtdirin, pasport surat ýaly diýip düşürtdirin, sebäbi siz şo bäwegiň suratyny bärik skaçat etmeli, edil öz suratyňyzy etişiňiz ýaly. Şoň üçin dawaýçyna başlalyň, ýene size görkedeýin. Begin entry, yine de şol zatdan geçmeli. Size robot del diýip bular göz ýetirmeli. Okey. Başlaýas. Yine de Meredith Batyr edeliňmi? Meredith Batyr bolsun onda yine de bir gerek. Meredith Batyr oçstasy ýok. Şeýle dämi? Helki neme görkezme oçsta ýok edeliň. Potom erkek, male. Inni dowlan nemesi, dowlaňyň diýeli, aýdyşym ýalak birinji aýyny ýazýaňyz, soň gününi, soňam ýylyny. Osoň aýyly, aýdaly awgust diýeli, awgust 08 bolýar, awgustyň 1 diýeli, olam 01 bolýar. 87-nji ýyl diýeli, 89 diýillar, nährençim. 89 bolsun. Potom neme dowlan ýeri aýdaly Mary şäher diýildi, Mary diýip ýazýas. Bolly osoň dowlan ýurdu diýär. Country where you were born 5-nji de dowlan ýurdu gitdi. O ýerde Türkmenistan elbetde. Türkmenistan. Okey. Bu 6-njy nem diňe ýestik goýun 7-ýe kelläňiz agyrdy oturmaň. Pasport. Inni ady, familiýasy, pasport informasiýa da okey. Pasportda Meredith'in familiýasy şunýaly ýazylýar, adam şunýaly ýazylýar. Первое имя Batyr, oçstasynam ýazamzok. Pasport nomer ýene de toslap tapýas özümizden bir zatlar ene. Pasport nomermişin şol. Innem o zat pasportyň gutorýan wagty, onam öňdäki gutorýan wagt bolmaly. Eger pasportyňyz eýam gutoran bolsa, sizi kabul etmeýär bu lotereya. Şoň üçin aýdaly Meredith'in pasporty 10-njy noýabrda gutorýa diýildi. Indiki ýylyň gawy. Osoň noýabr 1-nji aý ýazýarsa 11 bolýar. 10-njy noýabr 2020-de autorya diýeli. Da 2020-nji ýylda autorya, osoň pasportyň berilen nemesi, berilen ýurdu Türkmenistan. Ana şu Türkmenistan ine. Onsoň gitýäs. Bu zatlardan boş goýun, sebäbi uje bärde Türkmenistan diýip goýduňuz, tak что не обращайте внимания бärик. Inni entrant photograph diýär. Toýst bärde uje şo Meredith Batyryň suraty gerek. Osoň şoň suratyny goýýas. Goýýas Meredith Batyrmyşyn, innem adresini goýýas. Aýdaly Türkmenistanda ýaşaýar diýeli. Türkiýede ýaşaýan bolsaňyz Türkiýanyň adresini goýun, Afrikada ýaşaýan bolsaňyz Afrikanyň adresini goýun. Men bärde Türkmenistanyň adresini goýun. Aýdaly Berkarar köçe diýeli, Berkarar Street. Aýdaly 14-nji jaý diýeli. Berkarar Street 14 diýip goýan. Toýst isleseňiz 14 Berkarar Street diýip goýsaňyz bolýar şeýle. Olam eýam şu 14-nji jaýlygyny Berkarar köçeligini aňlatýar. Osoň eger neme bolsa kwartirada ýaşaýan bolsaňyz, domuňyz 14, kwartiraňyzdam 25 bolsa, onda meselem 14 Berkarar Street diýip ýazyp bilýäňiz, uje dom aňlatýar da kwartirada 25 diýäňiz. Toýst APT ýa-da apartment. Apartment 25, kwartira 25. Osoň şäherim aýdaly bilemok Çarjowda ýaşaýamşyn. Çarjow ýok, wrote kak ne bal bir davat diýerler, serha davat. Короче, kelläme artmaýyn Mary diýin da. Mary şäheri, Mary vilayaty i, конечно же, postkod soraýarlar. Eger postkod bilmeýän bolsaňyz, bilemok diýip şu jagat nemejige ýazyň, şu jagat knopkaçyga basyň. Eger şoňa bassaňyz, onu neme indeks koduny ýazmak hökmände. Eger indeks koduny bilýän bolsaňyz, onda ýazyp bilersiňiz. Men şunýalak. Maryň kişi wrote bu. Soňam bärde ýurduňy wybirać etmeli da. Haýsy adres, şu adres haýsy ýurtda ýerleşýär. Bärde biz Türkmenistan diýip goýýas, çünki Türkmenistanyň adresini berdim.
Inni berde soruya sen şu wagt diye nirde yaşayan diye. Aydalı şu adam Türkmenistan'da yaşaya diyeli. Yönü önkü helki aydışınmayalık. Siz şu wagt başka yurtda yaşasanızdan bolya. Toy şu yerde beren adresiniz hökman sizin yaşayan yurdun adresi bolmak hökman del. Yönü bolsa özünüze govolur da poçta ansa size elinde yeleryalık. Yönü eger belli bir yaşayan yer ne eger siz meselem bilemo Xitayda yaşap şu yerde normal bir adresiniz yok bolsa onu öz öýüňiziň Türkmenistandaki adresini berip bilýäňiz. Osaň sizde poçta Amerikadan poçta gelmeli bolsa göni Türkmenistan adresinize barýar. Tak inni telefon nomeriniz nemet diye soraya berdi optional diye to ist özüňiziň wyboruňyza görä ýazasyňyz ýazyň ýazmasyňyz ýazmaň. Men şu ýerde şu telefon nomery boş goýan. Osaň email adresi soraya уже email adresi siz nem как бы hökman ýazaýmaly. Tak что aýdaly email adresem şumuşynda meredov@gmail.com meselem gmail nemede подтверждать etmeli ikincisinde. Tak inni geçen ýerde Meredov diňe mekdegi toran etdik şeýleme. Bu ýerdek Meredov Üniversitet bakalavry multimulin toran olaýsyn. Şoň üçin university degree diýär. To ist bakalavry toran bolsa şu university degree diýip ýazaýyn. Eger bakalavry eger master toran bolsaňyz onda master degree diýip ýazyň. Eger siz şu doktorantura okuyan bolsaňyz onda master degree diýip ýazyň. Sebäbi doktoranturany häzir dowamly okap gidip otyňyz, eliňizde entek diplom alaňyz. To ist şu ýerek iň soňky diplomyňyz nerden bolsa şonu ukazat ediň. Şu wagtga gidip oturan okuňyzy ýazyp oturmaň. Şonýaly. Tak что Meredov şul Multimul Üniversiteti gutordy, bakalavr gutordy, значит university degree bolýar şoňa. Inni aýdalyň Meredov öýlenen diýelinde biz bu ýerde öýlenen odatlar etýäs da soň öýlenen diýäs bolen bu ýerde iki sanak öýlenen wybory bar da biri öýlenen diýä meniň ayalym aýdaly Amerikan vatandaşy däl diýä ýa-da green card ýok diýä. Not diýä görüşüňiz ýalyna not diýen söz bar. Däl diýä. Berde bolsa aýtdy meniň ayalym diýä Amerikan vatandaşy diýä ýa-da elinde green card bar diýä. To есть berde uje kak başga neme kak başga da soraýandyrlar. Ýöne häzirlikçe biziň köpüýümizin ärimiz ayalymyz vatandaş däl Amerikanyň ýa-da green card ýok. Şoň üçin biz şu ikinjini bir etýäs. Ayalym neme Amerikanyň grajdany ýa-da vatandaşy däl diýen wybory alýas şu not sözüni gözläň. Onsoň şo bolýar. Inni ikinji beýleki iň soňky soragym näçdan çağaň bar diýä. Inni näçdan çağaň bar diýä bolen şu ýerde ozat şu nemede häzir siz näçdan çağaňyz bar bolsa aýdaly 5 çağaňyz bolsa 5 çağaňyzyň hem informasiýasyny sorar. Ýöne berdi gep köpelde oturmalyň da aýdalyň 2 san çağasy bar Meredowyňda. Inni kinnik sahypa geçýäs. Okey, inni sahypadadan bu Meredowyň aýalynyň informasiýasyny soraýar. Aýdaly aýalynyň familiýasy pasportda Meredowa diýipdi. Şoň üçin Meredowa diýip ýazalyň. Meredowa meselem Gülşat. Aýdaly Meredowa Gülşat. Osaň oçtosyny ýazamyk. Osaň Meredowa eger aýalynyň familiýasy öz öňkü familiýasy bolsa onu ýazyp bilýäňiz. To ist aýalynyň pasportynda näme ýazylygy bolsa, şo näme familiýa ýazylygy bolsa şo durmaly. Onsoň Meredowa Gülşat aýdaly 1-nji sentýabrda dowuldy diýildi. Sentýabr 09 bolýar. Kaka obычно biz aýyny 1-nji ýazýas, soň günni ýazýas 01. Aýdaly bul Meredowa Gülşatam o da 90-njy ýylda dowuldy diýildi. 1993 ýazýas. Inni aýal çünki köýnek geyipdi berdi. Nirde dowuldy Meredowa Gülşat aýdaly Aşgabatly gyz diýeliň. Aşgabat diýip ýazalyň dowulan ýeri. Inni haýsy ýurtda dowuldy Meredowa Gülşat Türkmenistan diýip ýazalyň çünki Meredow batyryň aýaly Türkmenistanly edil öz ýaly. Tak inni Gülşatyň suraty gerekşýerik. Gülşatyň suraty ine şu diýeliň. Ine Gülşatyň suraty. İnternetde tapan suratym. Ýeşil Gülşatyň suraty inni berde serediň şu ýerde çağalaryň informasiýasyny soraýar. Sebäbi biz ýa-ni ozat diýdik da çağa iki sanak çağasy bar diýdik da osaň inni çağalaryň informasiýasy. Aýdaly bularyň bir ogly bir gyzy bar. Meredow bilemok Ağacan diýildi. Meredow Ağacan
diyen oğlu var diyeli. Oçtasına yazamızok, abişne yazılanok. Yani isteseniz yazıp bilýäňiz. Meselem Meredov Ağacan Batyroviç olsun da. Meselem. Özüňiz ýöne abişne bu yazılanok. Ýöne isteseniz ýazyp bilersiňiz. Osoň aýdaly bu çağıjygym nemede doguldy diýildi, bilemok. Maýyň 20-sine doguldy diýeli. Значит, 1-nji aý ýazýas 05 may 20. Ýaňja dogulan çağı, ýaňy diýelim 2014-de doguldy diýildi şi ulu ogly. 2014-de doguldy. Şunýalyk oglanjyk. Osoň dogulan şäheri aýdaly şu çağıjyk Mary şäherinde dogulupdyr. Osoň ýurdun soraýa, ýurdum Türkmenistanmyşyn. Türkmenistan. Hawa bol inni bärdedem şu çağanyň suratyny skaçaj etmeli. Inni mende häzir bärde çağa suraty ýok, ýöne meselem edip diýenne, meselem edip şoň kakasynyň suratyny skaçaj edeliň şerikak meselem hökmünde ýöne şu çağanyň suraty bolmaly şu ýerde. Ulu oglunyň şu nemäniň Meredov nämäniň ady Ağajanyň suraty bolmaly. Ýöne biz eksperiment hökmünde kakasynyň suratyny oýas berik. Ikinji çağasam aýdaly bir gyýjagaz diýeli. Bular Meredowa, Merjen bolsun diýmek. Gidejek Merjen. Oçtasynam Batyrovna diýildi. Goýasyňyz ýa-da goýun, ýa-da goýmaň. Ýöne men äli işine goýamok, şeýle de goýmamazlygy maslahat berýän sebäp pasportda ýok. Ýöne onda prosto goýaýas eksperiment üçin. Indi aýdaly bu Meredowa Merjen çağaçyk bul doguldy diýeli. Şu gün näçe oktýabryň 10-na, oktýabryň 10-na doguldy diýeliň. Значит 10, oktýabr 10 bolýardy. 10 neme 2019-da doguldy diýildi. Bir 2 ýaşlça çağaçyk diýeli 2019-da. Indi Merjen gyýyz, female. Osoň şäherini görkeziň diýe dogulan şäheri Merjen hem aýdaly marda doguldy diýildi. Ladna Merjen marda dogulanokda näme Aşgabatda dogulupdyr edil şowaty ejes görel wagt Aşgabatda. Ekende Aşgabatda dogulupdyr. Значит Merjeniň dogulan şäheri başga dogundan. Inni Merjeniň dogulan ýurdy Türkmenistanda dogulny. Eger başga ýurtda dogulan bolsa başga ýurtda diýem ýazaýyn arkaýyn. Inni bärigem şu Merjeniň suraty gerek. Şu gidejek 2 ýaşlça çağanyň suraty gerek. Men 2 ýaşly çağanyň suraty ýok. Şoň üçin ejesiniň suratyny oýan. Inni dowam etjäs. Okey, tak bärde näme diýe? Surat diýe, ni podходит diýe. Serediň şu ýerde surat aýtdy. 600 bolmaly piksel ýa-da şu 1200 piksel, karajy 600 pikselle 1200 pikseliň arasy bolmaly. Inni şunňa ýagdaýda näme etjäs? Herki suraty näme etjäs? Suratly ýere karajy bir websaytda girýäs. Şu websaytda da aýdaly men bir leme YouTube'da linkini goýar. Şu websaytda siziň suratyňyzy resize edip berýär. Toýst razmerini ütgötüp berýär. Osoň meselem şunu wybiraj etdiňiz surat şu. Neme Gülşadyň suratyny wybiraj etdiňiz. Osoň serediň surat çykdy. Indi şu ýerde serediň razmeri ütgöşük da. Siz şu ýerde 600 diýip ýazyp bilýäňiz şeýle 600. Bärigem 600 etdiňiz de şu resize image diýip basýaňyz şuňa. Şeýdip basýaňyz bolýan, serediň şu ýerde 600 diýipdi. Значит, уже siziň şu suratyňyzyň razmerini ütgötüp berdi şu websayt. Osoň ütgöden soňam neme şu ýerde neme etdiňiz save diýen knopka basýaňyz. Allow. Osoň ine bolly şu wagt skaçaj etdi şe. Save etdi şu suraty. Значит, уже bu normal razmerde tuttuk. 600 etdik. Tak indi downloads bärdedem. Upsi. Şunu azat etjäs. Wybiraj etjäs. Bolly. Dogry surat wybiraj etjäs şu ýerde. Indi nemesiniň suratyny gyzynyň suratyna ütgödeli dogry surata diýeli. Ine bolly. Dogry suraty ütgötdik. Indi dowam edip göreliň. Inni ol işleýär. Serediň gülýäli işläpdi. Toý şol suratynyň razmeri dogry bolmaly. Eger dogry bolmasa onda size websayt şunu azat etmäge ruhsat berenok, informasiýany da baýat etmäge ruhsat berenok. Inni bärde informasiýany prosto gözden geçiriň. Hemme zat dogrymy ýalňyşmy? Значит, Meredov Batyr, erkek, dogulan odady, wagty, Mary, Türkmenistan, dogry hemme zat. Osoň bärde pasport informasiýasy, Meredov Batyr, osoň pasport nomeryňyzy barlaň. Na всякий случай dogrymy ýalňyşmy?
Onsoň pasportyň gutorýan wagtyny barlaň, dogrymy ýalňyşmy? Onsoň da paton bärde adresini soraýar, 14 Berkarar köçe, Mary, da karaçy hemme informasiýany barlaň, adresiňizim dogry ýazylypdyrmy, ýazylmandyrmy? Onsoň telefon nomeryňyzy barlaň, eger beren bolsaňyz, bermedik bolsaňyz ýany ýok. E-mailiňyzy barlaň, dogry e-mail berdiňizmi? Onsoň da şeý dip informasiýany umumy gözden geçiriň da. Onsoň bärde öýlenen dip ýazypdy, kälki neme görüşüňiz ýaly bolsa 2 saat çagasy bar dip ýazypdyk. Onsoň ikinji çäsinde de muja şonuň aýalynyň informasiýasy da Meredowa Gülşat. Onsoň doglan wagtyny, günni ozat ediň, ýylyny barlaň, dogrymy ýalňyşmy, şäheri, aýal. Onsoň şu çagalarynyň informasiýasy Meredow Agajan Batyrowich. Onsoň da çagasynyň doglan güni dogrymy ýalňyşmy şonu nemediň. Potom ikinji çagasy Meredowa Merjen Batyrowna, onsoň oňam şu doglan güni nemesi ýalňyşmy, dogrymy şoňa serediň, dogran şäheri. Onsoň hemme zat dogry diýip göz ýetireňizden soň siz eger ýalňyş bolsa haýsy çäsine gidesiňiz gelse şoňa neme eger aşypka bar diýip pikir etseňiz onda birinji çäsine gitdiňizde o zat hemme zat düzedi bilýäňiz. Bolmasa-da şu ýerde ýalňyşlyk bar diýseňiz ýene-de göz aýlap o zat edip bilýäňizde şu çäsine gelip hemme zaty dogry bejeri bilýäňiz. Soň ýöreýär. Tak indik o zat tak informasiýany barladyň, aýdal ýalňyşlygyňyzy düzeltdiňiz diýeli, informasiýany barladyňyz, hemme zat dogry çykdy, şu zatlary göz öňünden geçirdiňiz. Inni prosto şu ýerde submit knopkany basýaňyz bolyn. Bolly, ine görüşüňiz ýaly ýene-de helki ýalak sahypa çykdy. To есть success, это neme удачно, bolly hemme zat diýmäňizde. Onsoň ýene-de şu informasiýa, şu kod gatyk, şu confirmation number gaty, wajyp nomer. Şoň üçin şu sahypany ýitirmäňde, şu sahypany belläp goýuň özüňize. Ya print ediň şu ýerden print basyp, ýa-da bolmasa o zat öz-özüňize e-mail edip uradyň, ýa screenshot ediň. Umumy şu sahypany nemediň eger как бы Karaçy lutşy print edäňde öýüňizde saklaýyň belki. Ýa-da bir öz-özüňize e-mailiňize iýeriň. No, kompýuter ulanýanlar nemetdi? Bilýäňiz bu zatlar nädip etmeli. Onsoň hawa şeý diýmem, siz green cardda dokument taşyryp bilýäňiz. Onsoň her hili teoriýalar bar. Kim green card utubilýär, kim utubilýär, okşanýar. Onsoň bir eşden teoriýam şeýle diýär, tipa Amerika diýär garyşçy köp gerek diýär, şo sebäpden diýär green cardy tipa okumadyklara köp berilýär diýip şeýle teoriýa bar. Onsoň belki dogrudur, belki ýalňyşdyr bilemok. Ýöne eger okumadyk bolsaňyz, ýa-da okanam bolsaňyz, meselem Türkmenistanyň üniversitetini okan bolsaňyz, onsoň şu üniversiteti görkezesiňiz gelmese, görkezmek bolşum hökmanam da sebäbi. Ну, так, если серьезно сказать, да, Türkmenistan'ın üniversitetinin diplomu zady kendi daşary ýurtda onçokly priznawaja edilen. Eger Hindistan ya Türkiye ya Россия zat bolsa, bolее-менее priznawaja edilýär. Ýöne Türkmenistan'ynky kendi priznawaja edilen nokta ist. Şoň üçin isleseňiz goýmanam bilersiňiz, isleseňiz goýban bilersiňiz men okudum diýip. Onsoň ýene-de bir eşdenmädim, kakby kimler saýlanýarmyşyn, green card utýarmyşyn, kimiň suraty gowy bolsa, to есть arkasy zat ak bolup gowy düşen bolsaňyz surata bilýäňiz, onsoň neme şu ölçek zat hemme zat dogry bolup şolaň isleýän ýalak ölçeginde goýsaňyz ana şol surata görä adam wybirać edilýär diýip neme ba takoy teoriýa we bilemok olam dogrymy ýalňyşmy ýöne kakby şoň ýaly gurrun etýärler w narodi diýen ýalyrak da. Onsoň da şonu ozat etmek isledim, şonam size aýtmak isledim. Galanlardan siziň özüňize bagly. Ýöne şul lotereýany oýnaň, belki baltyňyz çup, belki çykaramysoň bütün maşgalaňyz bilen bile siz Amerika ozat migrirować edip bilersiňiz. Menden ýenen ozadam haýyş etdiler, tipa green card utansoň nädip şerik gelip bolýar diýip. O waratda men video çekjek boluryn edilken o wardy ýeşil informasiýa bilemok ýöne. Da çekje boluryn ýöne näme bir şey. Most edernem, most etmernem. Ýöne häzirlikçe ine şul videony ulanyp bilersiňiz, şoňa green cardda dokument taşyrmak üçin. Galanda näme hemmeňde udaçy jylaýyn, näçe de çykar green card, sizem gelirsiňiz Amerika. We şoň ýalyrak hemmeňde gowun ozat etýän şul videony öz dostlaryňyz bilen, tanşylaryňyz bilen näme bölüşiň diýme olurum,
nemesinler şu green card'a dokument tavşırsınlar. Belki bäri gelip belki batlar çuvarlar kim bilir dostlarınızı attığınızda paylaşın. Facebook'ta paylaşın, Instagram'da paylaşın. Gatı minnettar olurdum isteseniz TikTok'ta paylaşın. Да, şöyle. Конечно же, men kanalıma köp adam yazılıp komentlat koysanız atsаңыз menem как бы hasam köp video yasasım melede adamlara peyda olmak için. Tipa maňa motivasiýa berýär şu zatlar. Так что да, hemeňize gowy gün arzu etken и всем удачи. Надеюсь, у вас все получится. До свидания, пока-пока.